Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşan anawra. Bu hepde Azatlygyň websaýtyna iň köp okulanlaryň başyny, iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Hindi Suudi adam sewdasyny aýplanan Türkmenistanlynyň grew esasynda boşadylmak baradaky ardasyny ret etdi. Türkmenistan koronawirusa garşy çäreleri putalanyrdy diýen atlan çap edilen habarlarymyz, gepleşiklerimiz çekýär. Aşgabatda molumlar, okuwçylar sapak wagtyna gatgarytlar satyn almagy berýär. Özbegistany ýokary bilim alýan Türkmenistanly talip özüni helakledi. Berdimuhammedow Lewawa sapar edýär. Onuň koronawirusyň ýasama lagerine baryp görjekdi gaýdylýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Türkmen Vida bank kartlarından pul nagdlaşdyrylanyna 3 netijesi finanşykdan soň kartlar petiklenip başlandy. Aşgabatda molumlar, okuwçylary sapak wagtyna gatgarytlar satyn almagy berýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyna Azat Adalga force majeure atly video maglumatymyz çekýär. Türkmen görnüşler 10-njy hepde atly foto sergimiz. Ýüzi perdeli erkekler Bişkekde aýal gyýdylar günüň näki demonstrasiýa hüjüm etdi diýen atlan çap edilen videomyz hem köp görüldi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny hem okulanlaryň we dinlenenleriň başyny çeken temamyz. Hindi Suudi adam sewdasyny aýplanan Türkmenistanlynyň grew esasynda boşadylmak baradaky ardasyny ret etdi diýen atlan çap edilen habarymyz çekýär. Berdimuhammedow Lewawa sapar edýär. Onuň koronawirusyň ýasama lagerine baryp görjekdi gaýdylýar. Türkmenistan koronawirusa garşy çärelerini putalanyrdy. Türkmenistanyň aeroportunda ýolagçylaryň gazgyny barlanýar, karantini uradylýar, adamlar barlygdan gorkýar diýen atlan çap edilen habarlarymyza hem okuwçylarymyz reaksiýa bildiripdirler. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň goýan temalaryna ses goşup öz pikirleriňizi aýtmaga, tejribeleriňizi palaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini radio aktivisti Nurmuhammed Hanan bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyny gurulýan zawod, fabrikler we olaryň işlemek mümkinçiligi. Şoň bilen birlikde olaryň öňünde durýan päsgelçilikler barada. Habarlardan ma'lum bolýar, prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 12-nji martda Lewap welaýatyna bolup garlykda gurulan dagmagdan baýlaşdyrjy kombinatyň önümçilik mümkinçilikleri bilen gyzyklandy. Eýsem bu ýerde nähili meseleler bar. Biz bu soragy Nurmuhammed Hanaňa berýär. Garlykda kombinat 1 milyard dollardan uğrak serişde kuruldu. Şoňlan birlikde de 2017-nji ýylyň martyna ulanmaga berildi. Ýöne ulanmaga berilmedinden öňhem, ulanmaga berilenden soň hem bu kombinatyň gurruny kän boldy. Türkmenistanyň prezidenti ýene de şu Belarus tarapyna proýekti amala aşyran tarapy nägileligini bildirýär. Onu esasy günäkär hasaplaýar. Şeýle netije gelip çykýar şu Türkmen döwlet habarlarynyň berýän maglumatlarynyň. Ikinji tarapdan bu taýda bir aýdynlyk ýok. Şo ýerde hakykatda nähil mesele bar, kadr meselesi barmy, ýa kombinatyň guruluşyna mesele barmy? Näme üçin Türkmenistan şu meseleni aýdyn edenok, ýa-da Türkmen spesialistleri şu mesele barada açyk çykyş edenoklar? Eger Belarus tarapyny günäleýän bolsalar, Belarus tarapynyň öňünde näme üçin anyk meseleler goýulanok? Şu esasy kemçilik şoda. Şu kemçilikler näme üçin ortaga çykarylmýar? Şo çykarylsa onunla düşünükli vardı. Bu meselenin näme üçin 17-nji ýylda taşyrylan kombinat bu 20-nji ýyl 3 ýylyň dowamyna şonu urupdyryp bilmeýändirler. Ve birinciden hakykatdan Belarus tarapy şu kombinaty guran kerhana günäkär bolsa, kemçilikli taşyran bolsa 3 ýylyň dowamyna onu düzüdü biler zahiren. Ýöne şol men pikirim boýunça Türkmenistanyň özü günäkär bu meselede. Näme üçindir şu öz başary bilmejek zadyny ýylyň üstüne atmak, özüni şeýdip bir köşeşdirmek diýen ýaly bir pikir elýär. Ol özüni günäkärlejek bolanok, o özüni tankid edip öz kemçiligini görýän, bilýän bolsa, onu ortaga çykarýan bolsa, onu başgaça bordy, onu o zatlary düýedip başlardylar ýylyň üstüne atman. O beýtden hiç wagtam düzelmez. O 3 ýyl ýetipdir. Ýene 5 ýyl geçer ýöne o fabrik, o kombinat doly bu işlemez. Bu kemçilikler ortaga çykarylmasa, ol kemçilikler barada pikir edilip onu düzeltjek bolunmasa, o hiç wagtam düzelmez.
Görýäňizmi 17-nji ýylda tapşyrylan kombinat 2 ýylyň dowamynda da näçe spesialist ýa-da näçe daktariýat bolardy. Ýöne onam eden oklar ahir. Indi Nur Muhammed Türkmenistan mysal üçin am derýän üstünden köpür gurulanydy ýa-da demir ýol çekilenine şo kilometrler agdya ýa-da Türkmenbaşda port gurulanyny belli bir derejede geljek girdejiler hakynda da maglumat berýär. Emma soň bu deskalaryň işleyişi hakynda maglumat çıkan ok. Şol proyektler odaly kabul edilenne, şol proyektler boýunça şertname baglaşylanna oýlanylmaýarmy ýa-da şo oýlanylan zatlar ýalňyş bolup çykýarmy siziň pikirinizçe? Bu urda daşary ýurtlarda nähil tejribeler bar? Türkmenistan bu meselede nireden nähil görürlermeli ýa-da şu ýagdaý dowam etmelimi? Türkmenistan hakykatdan ýanky gurýan obýektlerini demir ýol bolsun, köprü bolsun, fabrik bolsun, bulan öňünde başda hemme bir sivilizowany döwletlerde öňünden bir raşşod edilýär, hasap edilýär. Birinciden şonu işletmek üçin nähili ham maddeler bar. Ol esasy gurulýan zatlar özünden öňen zatlary ulanjak bolup gurýarlar. Ondan soň şol fabrik gurulaýanyny çykarjak maddeleri oňa alıcı bami, öz yurdunda 100% ulanılacakmı? Özüne gereğine alıp dağlarını satıbilecek bu zatdan hemmesi hasabı alınıp son kurulup başlıyor. Yönü Türkmenistan'a beynantam käwir bolýan zatlar ol hasap edilýärmi, edilenokmy, verilýärmi, berilenokmy bilerýärler. Näme üçin diýseňiz, ambisiozny planlar, ay şu planda gerek gurmaly. Ana guruldy da soňy näme? Soňy ýok. Ne beýnansam çoň üçin bir topar kärhanalar gurulaýanyda kombinat bolsun da bolsun ýa demir ýol bolsun näme diýseňiz şolaryň hemmesiniň öňünden hasap besibi edilmese, doly analiz edilmese, şo gerekmi şo miktarda ýa bolmasa bu ýaly uly kombinat dälik şirany gurmalymy? Hakykatdan hem şo ýene-de ýanky kombinata gaýdyp gelsek, oň öndürjek önümi ýanky hakykatdan hem dünýäde oň talaby bar. İň bolmanda satylman galjak mallar ol. Ýöne hakykatdan hem ýanky doly işletmek üçin öňaýdyp geçdik, spesialist bolmasa bolanok. Ýöne galan zatlarda da bir topar gurulýan zatlar Türkmenistanyň özüni ödäwlenok. Ödäwlenýändiň sebebi esasy ýanky hasap pesipler dogry edilenok diýip pikir etýär. Ýa bolmasa diňe soňuna seretmän şuňur guraly, şo guruşdan maňa plança düşjek diýip şo pikir bilen gurulýan bolmagy mümkin. Hormatly dinleyijiler, bi Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Eýtem Türkmenistanyň gurulýan guruluşyklar, deskalar we olaryň özüne ödemeligi bilen baglykda sizde nähil pikir garaýşlary bar? Bu arada bize ýazyň, telefon ediň. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini owgan neptermez bilen dowam etdirýär. Habarlardan ma'lum bolýaly, Owganstanyň 9 Martda Prezident Gany işe girişmeginiň dawarasyny tutdy, resmi taýdan ýagny inaugurasiýa geçirdi. Şoňdan bir wagtda Odolky baş ýerine ýetirji Abdulla hem öz inaugurasiýa dawarasyny geçirip, Owganstanyň dawa saýlawlardan soňur öňüşmezlik barha ýitileşip barýan ýaly görnýär. Birleşen Ştatlaryň Owganstan boýunça wekili Zalmay Halildat bu dawa bilen baglykda Owgan liderlerine çağırış etdi, ýagny taryhy pursat elden gidermäň Birleşen Ştatlar bilen Talibanyň 19 ýyla goýulan urşy soňlamak hakynda gelen aralaşyw bilen dören mümkinçilikden peýdalanyň diýen çağırış etdi. Bu ýagdaýlar barda kabulla habarçymyz Saýmerdan Gulmurady bilen habarlaşýar. Saýmerdan ul eýdim, bu mesele boýunça nähili ilerlemeler ýa öňe gidişlikler bar? Şu arada soňky maglumatlar berdiňiz. O hakimiyet davası boyunca sizin bellep geçişiniz ýaly şu Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Owganstan boýunça ýürütip wekili Zalmay Halildat şu taraplaryň arasynda bir alalaşdyrjy rol oýnap gelýär. İki tarapyň toparlanyň ýol başçylygynyň duşuk izgiderli duşuklary geçirýär. Öňkü vice prezident general dostuma jaň edip ony prezident Gany bilen hyzmatdaşlyk etmäge armak üçin alady etdi.
onun bilen gürleşip bir telefon arkaly belli bolýaly marşallyk harbi derejäne general dostuma bermegi teklip edipdir. Hemem şo ministerlik kabinetinden general dostuma pay berilmegini teklip edipdir. Indi general dostum Doktor Abdullah bilen şo saýlawlara gatnaşdy da onu himayet edip onu goldap gatnaşdy. Indi şeýerde şo Doktor Abdullah'nyň pozisiýasyny güýçlendirmek üçin şeýle çare görülýändir diýip çakadylýar. Hazır Awganistanda iki prezident bolupdyr. İki tarafın devlet idaralarını şu öz oturan yerindeki devlet idaralarını yelep yığınaklar getirip otururlar, duşluklar getirip otururlar. Men prezident deyip ondan sonra hakimler, vilayet hakimlerini belli otururlar. Devlet işgärlerini belli oturur. Yani bu ýagdaý Awgan halkyny has hawatirlendirip durdy ve iki prezident görülüp eşdilmedik. Awgan siýasatynda da belki dünýäde de böyle bir waka bolandadyr deyip çakadylýar. Endi şeýle ýagdaýdan Awgan halky esasen kynçylyk çekýär. Gelecek näme bolar, erti näme boljak? İki tarapam eli mäşede şeýle ýagdaý Awganistanda has hatarly, howply ýagdaý bolup dur. Inni Saýmerdan olup bu mesele türkmenliň arasynda nähili ýagdaýlar döretdi. Sebäbi türkmenleriň bir bölegi Abdullah'nyň tarapyna çykyş etdi, bir bölegi bolsa Ashraf Gani'nin tarapyna çykyş etdi. Indi Awganistandaky türkmenleriň durmuşyna nähil tähir ýetirdi bu ýagdaý. Bu sizin diýişiniz ýaly şu bir tarap özlerini bir tarap saklap gelýän Awgan türkmenlerine de öz täsirini ýetirdi. Türkmenlerim şu mesele bilen bagly iki bölüm diýsek ýalňyş bolmaz. Bir topary Doktor Abdullah'dan himayet etdiýär, bir toparam Doktor Muhammed Eşref Gani'den himayet edýärler. Şeýdip şu toparlaşyp Türkmen wekilläriniň bir topary bäre kabula gelip Doktor Abdullah'ny gutlap baran adamlarym bar. Onuň bir topary Doktor Eşref Gani'ni gutlap baran adamlarym bar. Şeýdip türkmenlerim iki bölünip otyr. Türkmenler özara dawalara goşulman gelýärdi Awganistanda. Huzursynam şu özara gandyklara gatnaşmady. Awgan türkmenleri özlerini bir tarap sakladylar. Ýöne şu häzirki Awganistanda dören ýagdaý türkmenlerem iki böldi. Bu ýagdaý türkmenlerem köp bir çykgysy ýagdaýa saldy. Şonuň üçin türkmenler tezirek şu mesele çözülse bir ýagdaý kadalaşsa bir tarafa ıňylsa diýip şeýle umydwarlyk bildirýärler. Hormatly dinleyijiler, kawulla kawarçymyz Saýmerdan uly Murady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemini edebi söhbet bilen dowam etdirýär. 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy dargap Türkmenistan garaşsyz bolandan soň türkmen ýazgylarynyň we okuwçylarynyň odalky merkez neşirleri bilen arasy kem-kemden açyldy we rus edebiýatyndaky täzeliklerin köpüsi türkmenistanlara eşdilmän galýar. Adatlyk bu meseledäki boşlugy belli bir derejede doldurmaga synanyp, uly nesil türkmen okuwçylaryna ýakyndan tanyş bolan ýazgy Mikhail Şoloxow hemde Ýugoslaviyanyň hakyky awtor meselesine aýdylýan zatlary edilýän gurulmalar gysgaça öz okuwçylaryna we dinleýijilerine ýetirmegi makul bildi. Sowet edebiýatynyň iň görnükli wekilleriniň biri, edebiýat boýunça Nobel bayragynyň eýesi bolan Mikhail Şoloxowyň hakykatda don kazaklarynyň durmuşyny gowulýan kazak, Ustad ýazgy däli Eýsem Ogupu tarapyndan döredilen edebiýat uğursy bolanyny barhaken giň köpçüligi aýan bolýar. Sankt-Peterburgda Pushkin öýünde ýazdy Fyodor Kryukowyň 150 ýyllygy münasibetli ilkinji Kryukov okaýşlary geçirildi. Barlyk geçirenler onun Mikhail Şoloxow tarapyndan gaýtadan işlenen Ýugostan romanynyň ilkinji gol ýazmalarynyň awtordygyny aýdýarlar diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň rus gullugy habar berýär. Mikhail Şoloxowyň romanlary Sowet ýyllaryna türkmen dilinde hem çap edildi we mektep programmalaryna giredildi. 1980-nji ýyllaryň başynda Aşgabatda bolan we türkmen ýazgy şairleri bilen döredjilik ara gatnaşygyny saklanan rus şairi Tatyana Voltskaýanyň 9 martda çap edilen uly gowrumly makalasynda aýdylmagyna görä, Mikhail Şoloxow Ak-Gwardiýaçy Fyodor Kryukov tarapyndan ýazylan romany çekislerin howpsuzlyk işgärleriniň tawsiry esasynda gaýtadan işläp öz adyna geçiripdir. Voltskaýa mundan öň türkmen okuwçylaryna näýatanyş bolan Fyodor Kryukowyň terjemehal maglumatlaryny hem berýär. Ol 1870-nji ýylyň fevralyny Don boýunyna garlaçy kazagyň atamanyň maşgalasynda dünýäge iner. Gimnaziýany altyn medal bilen tamamlaýar.
Sankt-Peterburgda Tarih Filologiya institutunda okuýar we soňra 13 ýyllap muallimçilik edýär. Kuryukov soň Aklar Hereketiniň ideologlarynyň biri bolan Donskiy Vedomosti gazetiniň redaktory bolýar. Fyodor Kuryukov 1906-njy ýylda ilkinji döwlet dumasyna Don kadaklarynyň arasyndan wekil edilip saýlanýar we Rahmetkeşler fraksiýasyna ýakyn bolup Halk Sosialistleri partiýasyny esaslandyrjylaryň birine urulýar. Deputat Kuryukov 1906-njy ýylyň 13-nji ýunyna ilkinji döwlet dumasynyň plenar maslahatyna hökümetiň kadak goşun bölümlerini raýat gowdagalaryny basyp ýatyrmakda ulanmagyna garşy söz söýleýär we onuň garaýşlary beýleki deputatlaryň arasynda uly reaksiýa döredýär. İlkinji döwlet dumasy dargadylandan soň ol Dona gelýär we bir ýyldan Donnaky Jeda ataman tarapyndan Peterburga uğradylyp 1909-njy ýylda 3 aýlap türmede oturýar. Ol 1918-nji ýylda Donna bolşewiklere garşy gowgalanyň gatnaşýar we tutsak edilýär. Emma ýaşlyk dostunyň kömegi bilen azatlyga çykýar. Resmi maglumatlara görä Kuryukov 1920-nji ýylyň ýazyny gara hastalypdan ölýär. Başga bir maglumata görä gadyrlar tarapyndan atylyp öldürilýär. Fyodor Kuryukov öz eserlerini 1890-njy ýylda Severny Vestnik neşrine çap etdirmäge başlaýar. Vladimir Korolenko tarapyndan çap edilen Russkaya Bogatstvo jurnalynyň redkollegiýa agdasy bolýar. 1907-nji ýylda onuň Kadak motivleri, oçerkler we hekaýeler ýygnysy, 1910-njy ýylda hekaýeler ýygnysy çapdan çykýar. Kuryukov diri wagtynda kadakçylygyň gomer diýilip hasaplanypdyr. Maksim Gorki, Vladimir Korolenko dagy onuň kyssasyna uly baha beripdir. Onuň dörejligini öwrenen adamlaryň arasynda Yugoston romanynyň hakyky awtory Kuryukov diýen netije gelenler hem tapyldy. Şahir, terjimeci we edebiýat tarihçisi Andrey Chernov 2000-nji ýyllarda Kuryukov öwrenjiler toparyny bir ýere jemledi. Onuň başlangyçlary esasynda Pushkin öýünde ilkinji Kuryukov okuýuşlary geçirildi. Chernov radio bilen söhbetdeşlikde Yugoston romanynyň awtorlygynyň şoly berilmegi, howpsuzlyk işgärleriniň bu işe ýüzürmeklarynyň sebäbi onuň näme üçin gerek bolanyny bardy şeýlediydi. Kuryukowyň aýallygony Mariya Dmitrievnanyň 20-nji ýyllaryň başynda Moskwa baryp Serafimowiçy gözleýişi, ol bolmansaň kadaklar hakyndaky haýsyr bir kagylary Demyan Bedna beriş hakyna ýatlama bar diýip Chernov Demyan Bednyň Kremlde ýaşanlygyny, Staliniň goloýuny işlänligini ören geň aranlygyny aýdýar. Aýdylmagyna görä Yugostonyň awtorlygyny özüne almagyň ilki Aleksandr Serafimowiça teklip edilmeginiň sebäbi hem şu ýerden gelip çykýar. Emma ol özüne edilen teklipden boyun gaçyrýar we bu arada ýaş Paustovska gurrun berýär. Paustovska soň haçan Yugoston romany Mikhail Sholowyň ady bilen çap edilenine bolan işi ilik dugmy bilýän Serafimowiçyň ýüzüni tarlap gözlerini gaçalakladysyny ýatlaýar. Serafimowiç bu romany awtor bolmakdan ýüz öwrenden soň OGPU Birleşdirilen Döwlet Syýasy dolandyryşy geljekki meşhur Sowet ýazysynyň kandidatlygyna 20 ýaşlaryndaky Mikhail Sholowy seçip alýar. Ýöne Sholow hem ilki bu işe boyun bolmaýar. Onsoň onu suud edip atuw meýdançasyna çykaryp atjak diýip gorkudýarlar. Şondan soň ol bu teklip bilen radylaşýar. Ilkoni 1 ýyl türme tutsaglygyny hökm edýärler. Soň Moskwaýa berýärler we ol bir ýerde ykdysady işler boýunça uly howpsuzlyk işgäri Mironowyň kwartirasynda ýaşaýar. Şolowyň dulgalan aýalynyň ýatlamasyna görä, ol Mironow bilen baryp Donna ýaşaýakalar tanyş bolupdyr. Şeýlelikde Chernowyň tasdiklamagyna görä, Şolow Mironowyň kwartirasynda ýaşaýar. Oňa hekaýe ýazmagy öwredýärler. Görnüşinden ol hiç wagt hiç zat ýazmandyr. Ýasama bir zatlar bolaýmasa, onuň hatlaryny, gol ýazmalaryny gören adam ýok. Ýazan zatlar diýilýänleriň bolsa, onuň öz eli bilen ýazlanlygyny ýa-da aýalynyň dogany Ivan Gromoslavskiň eli bilen ýazlanlygyny hiç kim bilmeýär. Şolowyň özü bir gedek Yugostonyň 2 kitabyny Gromoslavskiň göçürüp berenligini boyun alypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosynyň edebi söhbetini dinleýärsiňiz. Hem Şolowyň adyndan çap edilen beýleki eserler hem onuň özüniňki dälmi? Olary kim ýazypdyr diýip soralmagy mümkin. Chernov bu soraga hem jogap berýär.
Şolahun adından çap edilen göterilen tarap, adamın ıkbalı we beýleki eserler edebi gullar tarapyndan yazılar toporunun gizlilikde işledilmegine döredilýär. Ol her smenada 10 ýa-da 100 adamyň işini bitirýän Istakhanov ýaly bütün brigada Şolah üçin işledilýär diýip Çernow Istakhanov'un özüniň hem bir zatlar edenligini, emma Şolahowyň hiç bir iş etmänligini, onuň 3,5 klas bilimli, hünärsiz adam bolanyny hem sözüne goşdy. Eýsem howpsuzlyk işgärlerini Ýugoslawnyň hakyky awtorynyň nämesi yaramandyr. Çernow muny Kryukowyň aklaryň tanymal ýazgysy, Don hökümetindäki 3-nji adam bolmagy bilen düşünýär. Şu sebäpden Stalinin hut özüniň gollamagy bilen howpsuzlyk işgärleri ýürüýti operasiýa işläp diýerler. Çünki olara ýaş proletar genis tarapyndan ýazylan beýik eser gerekdi. Olar bu romany bölekleýin owadanladylar. Köp redaktýerlediler. Oňa başga da ak ýazylardan bir topar zat goşdular. Elbetde romany goşulan zatlary çak edip bolýar. Emma ondan kesilip aýrylan zatlary bilmek kyn diýip Çernow aýtdy. Ýugoslawnyň gol ýazmasynyň bir ýerlerde saklanyp galan bolmagy mümkinmi? Çernow bu soraga şeýle jogap berýär. 90-njy ýyllaryň başynda biraz maýylganlyk bolanyna Lubyankanyň arhiwçileri Ýugoslawnyň gol ýazmasy nirede? Näme üçin ony bereňizok diýilip soralanyna biz bererdik. Ýöne Şolahlaryň maşgalasy garşyk ýar diýip jogap beripdirler. Men Yuri Polyakowa salgylanmagy gowy görýärm. Ol 2005-nji ýylda literaturnaýa gazetada biz üçin Şolahowy ýitirmek, beýik watançylyk urşundaky ýeňşi ýitirmek bilen deň diýip ýazdy. Meniň pikirimçe gol ýazma bir ýerlerde ýatyr. Sebäbi KGB Irina Nikolaýewna Medvedewa Tomaszewskaýanyň kitaby çykandan soň ony donyň ähli ýerinden gözledi. 1974-nji ýylda çykan kitap Şolahowy paş edýän ilkinji barlyklary öz synalýardy. Şolahow şondan soň insult boldy. Ol kitap Parisde Aleksandr Solzhenitsyn'in sözbaşy ýazmagyna çapdan çykdy diýip Çernow gurrun berdi. Ol FSB-niň, KGB-niň miras düşeriniň öz agentleriniň üstüni açmaýanlygyny, emma Bolotov adly howpsuzlyk işgäriniň bir kärdeşinde 1923-nji ýylda Mironowyň elini işlän howpsuzlyk işgäri Şolahow hakyna hat ýazanlygyny, bu hatyň bir näçe ýyl öň Bolotowyň oğul tarapyndan internet auksionuna goýulanlygyny hem gurrun berdi. Bir ýazy Şolahowyň awtorlygyna garşy çykarylan ölüm hökümidi. Sowet mekteplerine Kryukowyň eserlerini öwretmediler. Men ol hakyna ýazan kitabymy gadagan edilen klassik diýip atlanyrdym diýip Çernow aýtdy. Tanymal edebiýatçy akademik Aleksandr Lavrov häzir 150 ýyllygy bellenilýän tanymal ýazy Fyodor Kryukowyň mundan öň hiç wagt beýle meşhur bolmanyny, ony Şolahowyň adyndan çap edilen Ýugoslan romanynyň meşhur edenligini aýdýar. Onun pikirçe Kryukow odaly 1974-nji ýylda Şolahow hemde Ýugoslan hakyna ýazylan tamamlanmadyk kitap meşhur edýär. Bu kitaby tanymal edebiýatçy alim Boris Tomaszewskiýnyň dulgalan aýaly Irina Medvedewa Tomaszewskaýa ýazýar. Lavrowyň sözlerine görä bu kitabyň awtorynyň ananyrylajak bolşy ýaly Şolahow dälligi hakyna barıp 1929-njy ýylda onun ilkinji bölekleri çap edilenine gurrun edilip başlanýar. Men akademik Mikhail Pavlovich Alekseyev bilen 10 ýyllap birlikde işledim. Ol Mikhail Şolahow bilen akademik mejlislerde köp duşan adamga hemişe dogly onan bilen şunaýdardy. Men onu tanıyarım, men onu gördüm. Ol hiç wagt ol kitaby ýazyp biljek adam däli diýerdi diýip Lavrov radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Lavrov bu kitabyň bolşewik ýazgynyň galamynyň asyndan çykyp bilmejekdigini aýtsa-da, onuň awtorynyň anyk kimdigi barada anyk bir pikiriniň ýokdugyny hem belläp geçdi. Ýönel Ýugoslawnyň awtorynyň Kryukow bolmagynyň mümkinligi bilen hem alalaşýar. Kryukow okaýuşlaryna çykyş edenleriň biri hem Georgi Malakh bolup, ol Fyodor Kryukowyň ýerki dörejiliginiň we Ýugoslawnyň birinji böleginiň esasyna ýatan kazak aýdymlary hakyna gurrun etdi. Malakhyň sözlerine görä Kryukow kazak aýdymlaryny baryp student ýyllaryndan ýygnap başlaýar we daşary ýurtda onuň 1889-njy ýylda aýdym ýazan depter saklanýar. Don folkloryny toplan Aleksandr Listopadow men 2,5 ming kazak aýdymyny topladym. Kryukow olaryň ählesini bilýän ekenini ipdir.
Kuryakov okoýuşlaryna çykyş edenleriň ýene biri bolsa Igor Murashkin boldy. Ol Fyodor Kuryakov gaznasynyň edýän işler hakkynda gurrun berdi. Ýazgynyň eserler ýygynasynyň gazna tarapyndan çap edilen 6 tomlugyny görkezdi. Hormatly dinleyijiler, şahyr we jurnalist Tatyana Volskaýanyň makalasy esasynda taýýarlanan gepleşigimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdeniň jeminiň soňuna geldik. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.